Assalamu alaykum mehriban vatandaşlar. Edidileşler saguruna oturmasyňyz. Aýdym ýalyk, saz ýalyk dünýäde näzik sunwat ýok bolsa gerek. Elbetde istendik adam hemişe de hiňlenip gezýär. Ene bilen şu gün kun Ahman arka damynyň saýasynda ýurdumyzda milli medeniýetimiz ören ýokary derejede ösýänligini her gün görüp gelýär. Ene duýup gelýär. Elbetde bu gün hormat prezidentimiz ähli sunwatlarymyz bilen bilelikde aýdym saz sunwatyna da aýratyn üns berýär. Aýdym saz sunwatyny diňe bir ýurdumyň içinde däl, dünýä çykarmakda uly işler durmuşa geçirýär. Şeýle işleriň başynda duran, sakatynda duran Gahryman arkadamyda biz köp alkyşlar aýdyp gepleşigimiziň täze sanyna başlaýar. Gepleşigimiziň täze sanyny bagşylar maşgalasy bolan töre aglar, ýani töre Nobatovlaryň ojagyna ýazmak makul bellik. Ilki bilen söhbetime başlamazdan odal ne şular ýalyk bagşylaryň maşgalasyna, ýani biz kärdeşlerimiz bilen geldik, kärdeşlerimiz bilen Yakynan tanışart. Garawum jurnalynyň baş redaktory Soltan Ýaşaýew, şeýle de Watan gazetynyň baş redaktory Aşur Muhammed Sarif. Bu gün hormat prezidentimiz aýdymy, saza, ulus harpa goýýar. Elbetde şol urda meşgullanýan umman kesipkärini aýdym saza baglan adamlaryň harpany hassa belen tutup umman şol urda zähmet çekýän illeşlerimize hemme taraplaryň gollaw himayetlerini berýär. Elbetde ene töre biziň hemmemiziň bilşimiz ýalyk Aman Saka daganyň hem bagşyçylyk edenligini, Nowat aganyň bagşyçylyk edenligini, Ödenýä daganyň bagşyçylyk edenligini, nesiden bu gün bagşyçylyk bilen umman aýdym sazyň içinde gaýnap joşýan halk arasynda bolup aýdym sazyň bilen bir halkymyzyň göwün uşun ganatlanýar. Aýdym aýtmagym umman saz çalmagym bunyň özi bir uly sunwat. Ene şu gün biziň hem şu günkü etjek söhbetimiz aýdym saz sunwaty. Elbetde sunwatlaryň iň naýbaş diýsem hem bolar. Ene häzir kärdeşlerim şu gurulmada goşular. Aýdymçylyk bilen, umman bagşyçylyk bilen, sazçylyk bilen durmuşuňyzy bagladyňyz. Ene ilkinji söhbeti şundan başlaýsak. Şeýle biziň ajaýyp ýurdumyzda adama ruhy lezzet beren aýdym tada baglan, özüniň ömrüni halkymyzyň içinde halka hyzmat eden ata-babalarymyz bugün diýsen ýokary derejede ýatlap oturýarlar. Aman Sakat bagşy özüniň döwürdeşi Sary bagşy bilenem ören ýakyn gatnaşykda, pürlü Sary bilenem türkmen aýdym tadynda Mullaga bilenem, Hally bagşy bilenem ören gatnaşykda bolan bagşylar maşgalasynda dünýä ýyndim. Biziň gözümizde açyp gören zadymyz dutar. Söhbede otursaň, töreň gurulmalarynı dinler. Elbetde nesiden bu gün öz gazetyňyzda şular ýalyk halipalarymyzyň aýdym saz wagtdaky bitiren işlerini gazetyňyzda ýeňden beýan edýän. Biziň hemmemizem aýdym dinleýär, sazam dinleýär, hiňlenýär. Bagşylar maşgalasynda otursuna şuňa prezidentimiň bir döwletden söhbetler esasında şuň günde dünýä ýaşdyrmyzda, rahmet ruhadymyzda bolsun şonuň döreçlik bilen baglanşdyrmyzda şu ýurdumyzda şonuň ýar hormat prezidentimiň öňünde goýýan wezifelerini amal etmek maksadı bilen şey milli medeni mirasymyzy şeýle uly güýç bilen öwrenýär. Türkmen aýdym saz sunwatymyz dürli ýollar baý olanmary şey ahal aýdym saz ýoly, bu Sadyr Saryk aýdym saz ýoly, ýa-ni şonuň ýaly ahal ýolunyň bir çägine damana ýolyp aýratyn öz bolşy bir ýol bar. Türkmen saz ýollary. Şol aýdym saz ýollary da şol diňe saz ýollymak bilen çäknem etem aýdyan aýdymdyrym şo ýoly laýyklanyp olam şeňi babatda bir lawyldygy süýjüligi babatda şol ýaly dürli bir köpüýüşlüge eýe bolýar da. Ene şonuň ýaly bine bir daşawy welaýetinde ýomut çowdur aýdym saz ýollary bar, bir Lewapda Ersary aýdym saz ýollary bar. Ene şonuň ýaly barkan tarapdan bir wagtyny urady gulpun bir öýçer göwün peslik bilen aýdyp biziň bir çopan ýollarla dip bir kesgün bilen baha beren näşe nowat gulpun ýoly bar. Ene şolar ýaly ýollar esasında biziň aýdym sazynda şolar ýaly bir giň saryk ýol hakynda gurulmasak bir sadyr hem saryk ýoly öýdary bir az urdaş bolýar beýlek ýollara seredende onuň saryk töwreklerini oň bir sadyr ýoly bolup bir aýdyr şeýerine ýetiriş çalmyş usullary bar. Ondan bir saryk ýoly öz bolşy tapatlyk bilen taýlanyr. Ene biziň Gurban bagşydan, Amansat bagşydan, Nowat bagşydan Ödenýä Nowatdan töre açynly ne berelini senli gelip geten ýolum ne şol sadyr saryk ýoluny saryk şahasdan aýdym sazlar bir öz bolşylygy bilen bir dinlemäge, eşitmäge ýakymlygy bilen
şeýle bir özgörüşdi tapaw dediýär-de elbetde muny şeýle ýakymlygy ýa şoň bir ýumşaklyk hakynda gurulmadyna bir ýerine ýetirmek babatda aňsatdygyna etmedi. Sadar saryk ýorundan şular ýaly ýol goýanlar şu ustatlar ne beresi ene her haýsy bir öz ömrüni şu çağlygyndan başlap bir uly halipalan öňünden geçip şolaň finalyndan geçip şular ýaly ýollary goýan adamlarda başlaň şu bir tarihde galan bir ýanky foto surat ýadygarlyklar bar. Biz görýäs şular barda bir makaleler ýatdymylar beremizde şu suratlar artýadan öwrenýäs. Ene şeýle biz seredemizde ol geçen asyryň bir 30-40-njy ýyllarynyň aralygynda bir öden ýa-da nowatyň bir 10 ýaşly töwereklarynyňky wagty ol erdutarly şol şu täsmeme soğan ulayaly, farwa şeýaly, milli täsbiratlar ustatlaryň arasynda oturup çykan Mehmet Gyjak şeýalarynyň arasynda oturup ol ýutar salyp aýdyp oturýar. Şular ýar ustatlyk elbetde ol uýma ortak zehin bolanla şeýle bolýanlygy biz tejribeden bilýäs. Bagşyçylyk bilen tanalman bu bagşylaryna beresi saat salmakda, mukam salmakda eliniň ýitiligi bilen hem tapawatdyny. Edil şonuň ýaly öden ýaz nobatyň bir de miras galançy uduklar atly sady bar, daray don sady bar. Bu sadylar elbetde şu kadimlerden gelýän sadylar bolmak bilen şoň konem biziň şu özümiziň şu owadyň üstü bilen bir düşünjämizde ornayan öz geçmiş taryhymyz, ata-babalarymyzyň ruhy dünýäsiň gödeligi hakyndaky mirasy bize ýetirýän orny çalyp bolmajak bir gymmatlyklar da. Aşyr Muhammed dogry aýtýaňyz, hakykatdan hem şey başlyk sunugatynyň belli nebereler dowam etýän şu maskala hakynda görüňedilende ne ödenýän halifa bilen baglyş käwratmaly zatlamary bar. Birismede görä ödenýän halifa deňwer millet taýmyz bolan dutarda da edim. Beýleki dogonly kalklaryň dürli saat gurallaryny da ustatlyk bilen erkedenligini ýatlaýarlar da. Bir wagtlar öz ýaşaýan etrafyny çägende ýaşan beýleki dogonly kalklaryň wekilleri monumda ama toý bolsa märek bolsa çağırıp şolaryň öz saat gurallaryny saat çalyp bermegi, aýdym aýtyp bermegi haş etýärkenlerde. Olam görýän birinciden türkmen halkynyň hakyky bir mehmanperwerligini, insanperwerligini, hoş niýetligini aýdyň dawarlandyrýar. Hakyky ýöreň taryň kakýan zat şu aýdym saat da onu saat guraly. Şu saat guralyň ustatlyk bolup bilen erkeden ödenýän halifa şey dip görýän beýleki dogany kalklaryň arasynda da şolaň saatlyk gurallary bilen saat çalyp, ulan göwlüne aglap, ulu märekäň öňüne çykyp toýlaryny sowup bermegem ulu kalbyr hormat syla sarpa da. Köçelerden belim kıyım gelerek Başladığıyla geldi yâre Aklım gelmez Başladığıyla geldi yâre Aklım gelmez Sevda geçmez kerem zanılmasın Sevda geçmez kerem zanılmasın Aylanayım ben Kalanmasın Ben ayrıldım o tilki dişimle Başladılar gelmeye Ağladılar gelmeye Aklım gelmez ay Dağlanman yavrum
her zaman görmesem ey, her zaman görmesem ey, yetmez kararımın ey aman ya. Türkmenin aýdym saat sonugaty belent derejeler ötörli. Hormat prezidentimizin saýasynda diňe bir ýurdumyzyň çäginde däl, eýsem biziň aýdym saat sonugatymyz töraga dünýä çykýan. Ene bugun künsiden gahman arkadaşymyzyň ýakyndan ýardam bermegine halipalarymyzyň umman öden ýadaganyň nowat bagşynyň ýoluny öğretýäňiz, halipa şähertlik ýolunam dowam etdirýänsiňiz. Salyr saryk ýolunda biziň ata-babalarymyz gatken halkymyza öz sunugy bilen aýdym bilen hyzmat edip şol abraýy halkymyzyň içinde saklap gelipdirler. Dünýäden özü köplenç oturanda garmonam bolsa, balalayka da bolsa gaty inçelik bile çalardy. Şu 1988-nji ýylda Aljer ýurdunda folklor bayramçylygy halkara derejesinde geçirilýär. Şoňa da 35 tan adamyň gatnaşmagynda ödenýär dagan ýolbaşçylygynda Aljer halkara döwletinde geçen festiwala gatnaşaly bolup, şunda Türkmen Nowaý sadynyň gadam çekdi diýen bölümli Türkmen gyýlaryň ýanky milli şaýfetmegini tanıt etdirýär ekeni. Ine şondan soň ýanky 250 000 adamlyk şu stadionda ulu halkara derejesinde folklor geçirýär. Şundan iň ýokary bayrağa sylaga münasip bolan Türkmenistanyň gelen aýdymsa topary şuň jemin jemlemeli diýerler. Nowaý sadynyň gadam çekdi diýen bölümni çalyp gyýlara tanıt etdirip stadionu girdik boldy. Şonda bütün Aljer halky gelen şol 250 000 adam stadion doldurup durun mereke ýerinden kaldy diýer. Bizim ýanky gyýlamyzyň milli şaýhepleri tanıt edip milli dutarmyzyň sadyna bütün stadion dik durdu diye. Ulu hormat. Hawa el şarpıp. Şonda Hakan Pahiraýda men de 2 kirişli dutarmyzyň sadyna 250 000 adam dik durup el şarpıp durany görüp ağladym diye. Türkmeniň bir gudratly milli sad roly gör kimleri mail ettin diýip ağladym. Şeýle bir iňçe da atda. Gaty. Gaty iňçe da. Ondan şonda häzirki Türkmenistanyň halk artisti Hakamyň ödünlerine nowatyň şägirdi Rahmet Arnagyliç ýanynda keni. Ondan Rahmet Arnagyliç men meni Hakam öz agyndan emeşdim. Rahmet Arnagyliç meni häzir giňişleýin gurrun berip aýdýar. Şundan soň diýär Aljer döwletini milli sad guruluyla baglan Abdurrahman diýen usta sadandaty maňa görkezin şol çalan adamy diýipdir. Ondan ýanky festiwal gutoran soň ödenýär dagan şol Abdurrahmanyň ýanyna alyp barýarlar. Barýarlar ol bir Abdurrahman diýilen Aljeryň usta sadandaty maňa görkezin ýanky çalan 2 kirişli tary bilen dutar kim diýär şonda ödenýär dagan getirýärler ol. Han ýanky çalan tadyň çalyp ber diýipdir. Ondan şonda ýanky Nowaýynyň gadam çekdi bölümni çalyp berýär ödenýär daga ol ýanky Abdurrahman biziň diýipdir 40 kirişli çalyan saz gurulmaz biz üçin bir zat bolýany bir Türkmen halkynyň 2 kirişi bilen çalan saz gurulmaz başga eken diýipdir. Şol biziň aýdym tazmyda ören ulu hormat goýupdyr. Ondan Rahmet Arnagyliç faýda bular şu 40 kirişli saz gurulmaly getirdi de ödenýärden öňünde goýup şunda maňa çalyp ber diýipdir. Bunu çalyp ber diýdi boldy. Şunda ödenýär daga gitmäke Aljer halkynyň sadyny öwrenen eken ýeňini. Şol 40 kirişli saz gurulmada Aljer halkynyň milli sadyny çalypdy. Ine şu ýerde kardeşler töraga gurrun berýärde umman Türkmeniň geçmişi ören şan şöhrat bilen beslenenligini. Diňe bir aýdym saz däl, islenlik medeniýetiň dürli uğur bolsa da, islenlik işe baş goşanly şonda bir ulu şan şöhrat gazananyny umman geljekde de bir at awraýynyň belende galanyny bir
aýdym saz sunuwatyň üstüne bizine görüp duruz. Elbetde näme aýdym aýtmak, saz çalmak bu da uly irinsiz zähmeti talap eder. Elbetde aýdym aýtmak, onu da gaýnadyp aýtmak, ona köp ahlas singdirmeli, yürekden yapışmaly, janyň Tekil senin olmalı adam gözü soňunda Ören hakykatly tekil doğru, oldu. o. Eýem açyk gidiber ýa-da. ören nogry zekiniň bolmaly. Türkmen halky öň islenlik bir iş etse, şol işi soňuna çenne tamamlapdyr da. Umman aýdym saz sunwatynda da ýüregi bilen yapyşyp, bir ýüreginden bir şoň ahlasyny, okuyup başarnagyny, ustadlygyny bar ujur gaýratyny singdirip aýdym aýtdyrlar. Şeýdem türkmeniň awraýyny hassa belende ötüripdirler Haşim Muhammed ağa. Ataba bilen şu fadanlarymyň başlamyň şu beýle halkyň aýdymlaryny, fadanlaryny ýerine ýetirmekler barada gurrun etdikde. Ene şoň bir ähmiýeti bar da gurrun etdimizde. Şu biziň şu türkmen başda adamlarymyň, ustadlarymyň şu beýle halkyň fadanlaryny, aýdymlaryny ýerine ýetirmeklerine de ýene bir söz çuňur many bar da. Olam bolsa bir dünýäň aýdym sasyny otunyň şu fanyny biziň aýdym sazymyň näme özgörçlügi bardygyny gödöňe getirmäge. Şu dünýä aýdym sasyny otunyň bir arasynda goýup, şuny biziň nähil aýratynlyklarymyz bar, nähil bir dinleýär berip bilen lezzetimiz bar. Şuny gödöňe getirmäge uly hatda ýagny töre aýtdy ol şulary ýaly biziň şu 13 perdeden hem iki kırstana var duhtarımdan görkezýän gudratyny ýatlap geçdi. Hormat birden tagallasy bilen şunun ýaly bir türkmen milli edebiýatymyzy öwrenmek çäklerinde ýene dünýä edebiýatynyň bir türdanelerini öwrenýärdi. Şu orta mektepden başlap okuwçylarymyza şular öwredýär. Çünki şu dünýä edebiýatynyň bir çägine fanyny bilen şu milli edebiýatymyň aýratynlyklaryny görkezmek üçin, öz bolşyny görkezmek üçin şunun ýaly biziň şu fadanlarymyň başlamyň hem şular ýaly şu goňşy halklarning, dünýä halklarynyň aýdym sazlaryny ýerine ýetirmekde de özlerini synak görmek ustadlygy etip bir awraýly at galdaryň pursatlary başga da bar da. Meselem şu bilişimde ýaly şu biziň türkmen gyjakçylarymyzdan Çar Gurbanow Azerbaýjan halkynyň bir meşhur bir sazyny ýerine ýetirdi. O sazyň ýazgysy biziň şu türkmen radiomynyň şu altyn hazinasynda saklanýar. Şonuň ýaly bir daşaw aýdym sadyýorlar Palta Garaýewiň hem şu Mahmud Garlyň şagirdi Akçul Muradowanyň şu Garagalpak aýdymlaryny ýerine ýetiren prototlaryn bilen şol sesler hazinamyzda saklanyp kalan berdi. Şu geler sallana aýdymy hem şu döwran senindir diýen aýdymlary ene şular aýdyp ýerine ýetirip bardy. Bular bize ullukan bir gymmatlyk bolup galy da mirasymyz hukmunda. Ene şonuň ýaly ene ýerine getirip aýdymyzda şu Nowat başynyň hem şu öz döwrüne şu Azerbaýjan taryny çalyp şu Azerbaýjan halkynyň özüni bir dinledip bilenligini, ankardyp bilenligini bir özüni bilýärse, ony ýazyr töragan ödem gurrun berip giňişden. Ene bizde şoň ýaly bir aýratynlyklar bar. Elbetde munyň özi bir uly bize bir awry at goýup bilen prototlar bolmak bilen ýene de dolanyp gezek bilen şu milli aýdym saz sunwatymyzy östirmäge bir şu goşant goşmakda bir uly bir goşant bolan prototlar diýip aýdyp bilýärse, bu aýdym saz ýollaryna bilen şu milli aýdymlanmadan aýratynlyklar bar. Meselem şu gel ardygyl görşelip şahir Seyitler Seydin sözlerini aýdylan halk aýdym bar. Ene şuny ýerine ýetirenlerine ahir aýdym saz ýollarynyň Sahajep bar, ustadan bir hil ýerine ýetiriş aýratynlygy bar, süýjüligi bar. Dünýäde nowat öz ýerine ýetiriş aýratynlygy bilen şu aýdymy ýerine ýetirmek bol. Elbetde döwründe bir uly ustadlar ýaşaýan döwrüm bir başlanan şu ýaşdanda da şu başlanan özlerini başy diýdirip beren wagtlary, döwürleri şu öňe başy diýdirip bilen adam. Gadim döwürlerden şu çalynan şol ýanky uluklar sady, ine gelip öwliýa ol başyň ýene-ýenelen usul arakda halypyň usulun geçip geçmene ödün ýazma watfun eli bilen şu elber barmaklary bilen şu şelpi kakys bilen biziň gündemde gelip getenler şofar ine şu sazlary dinleýände şeýle bir tapawutly ýer bar. Biziň jydda gadim döwürlerden gaýdan owazlamyz da şuň kun şu sazyň üstü bilen biziň ata-babalarymyň gadim ruhy dünýäni düşünmäge kömek edýär. Öz halypa ata-babalaryndan tapawutlyň ödün ýazma watfun şu milli aýdym sasyny otmyda goşan bir goşandy bar. Biziň şu milli edebiýatymyzyň hem şu edebiýat hem türkmen halk derejede iki ugur boýunça ötüşýäli we biziň milli aýdym sasyny otmydan hünärli aýdym sasyny oty
derecesi var. Bilemçi halk dereceli uğru barda. Şoň ene şu ödeniýat nobat we gelende ene şu biziň aňardan gelýän şu halk derejeliniň owazlaryň goşulýaş berdine häzir töragy ýerine ýetirip bersen şu uwsuklar sany biz diňler. Sergin howada, salkyn howada aýdym saat hakynda söhbet edýäs bolýan. Gelin şu pursatda bir töraganyň bir bize çalyp berjek saatdan bir diňläýelim. Törağa sağ olun, o sağ sap berdiňiz, göwlümüzi galkandyrdýňyz töwlüme, elleriniň gülleri üstün. Törağa bilşime ýaly öýde halipanyň ýolbaşçylyk etmen ýörüne ansamyl wagt, benzin atly. Şol öýd wagtyny görýän, ul hormat gazandy, ul awry gazandy. Şonu agda bolan bir näçe sazandalar, aýdymçylar ýurdumyzda belli sazandalar bolup ýetişdi, aýdymçylar bolup ýetişdi. Şolar hakynda da gurrun beräňiz. Öýdeniň nobat öýdüniň ýolbaşçylyk eden döwründe ýurdumyzda bir näçe
şu öz yolunu halkımızın salır sarık yollarını yürüdür yani bir neçe bağışları şuun kuunda halifalık dereceye yeter yani şagirdleri öttürüp kemale getirdi. Yine onlardan Türkmenistan'ın halk artisti Rahmet Ali Nagaliyev, Türkmenistan'ın halk artisti Sahadursun Karacayeva, Türkmenistan'ın halk artisti Ağçoğul Ananova, şulan ehleti şol pendin ağmaları folklor toparında çağalığından aydım tadın inşa sırlarını öğrendiler. Oradan daşarım näme? Ine şol şuun kuunda bir neçe ustad talipalar şol antamının içinde Meret Bäşin, Roda Akmuhammedov şol döwürlerin halipalar irki döwürlerde tälim alan ödünýadan elinde. Ondan daşarım näme? Şuun kuunda bir neçe yurdumyzyň garaşy hemişelik bir tarap yurdumyzda bir neçe şägirdler ödünýadan elinden çykdy. Ödünýadan öz oğullarım ödünýadan döwlet ojagyny şol antamylda da bişişip yurdumyzyň bugun kuunda aydymyz ha suňatyny özleriniň bir münasip goşunyny goşup görün şägirdler bolup geçişdiler.
Yar gönlüm Yar gönlüm Näme bundan tasarım ýaňy belläp geçdik. Garra Tamyz Nowat bagşynyň Bakudan getiren tarih. Onuň ana görüp otyr 4 kişili temençeti hoda gajyndan ödüniň eli bile çalan temençeti Türkmen halkymyň bagşy şurtsunladynda näme bir saadgurly dutar saadgurly hökmen ona gerek bolupdyr. Şonuň üçin bolsa ahalda pürli gurçuk marda usta gelenje diýip dutar ustalar bolupdyr. Ýene ondan şol usta gelenjeden Nowat bagşy dosty bileji egindesi iki çygarly bilen dutar almak üçin usta gelenjäň tek gelýärler. Bulam gelen mahaly indi çıkarın daşaryk şimdi çıkarın diýip usta gelenje bir näçe täze dutarlary perdelep kirişlep taýýar edip daşçykda iksan oglun durdy. İlkinji gedek duşu bolanyň usta gelenjäň bular tanamandyr. Salamlaşypdyrlar da oglanlar siz öýe girip oturup eline mene gire taglygamalyk soraşyr diýä boli bul kisem içerik girse şol jay binasyna söýülgi duran täze dutarlar diýä bol gözüň ýagyny gele her gaýda bir dutar alýada goşa düdük edip Nowat bagşy bilen giçigali sadyň bir çetine girýär. Ýaňy gadaşan mahallar usta gelenje de gelýärde kapyň taşyndan diňlä ol iksan goşa sad mümkin däl diýär. İçerik girden bular sady goýur diýip kapyň anda çök düşüp oturýar. Ýene ondan bular sady boldymy goýan toňlar boli kapyna içerik girýärde tur oglanlar görüşeldi diýär. Termen ýok. Bu sady Nowat bile giçigaldan başga adam çalmaz diýär. Biriň Nowatyn biriň giçigal han tur täden görüşeldi diýip görüşýärler. Ine şoldan soň bir daha bir usta halifasinden bir dutar sowgat almana geldik diye. Ine ondan dutar aljaňyz şun bolsa dutarda ödüňiz Nowat bile giçigallyňyzy görkezip diýip goňşy obalary çelli mal öldürüp adam çağırıp şol gün 3 ýyllap usta gelenjäkde aýdymsaz bolýar. Ine şondan soň men her birine öd adamdan dutar sowgat berer. Dutar garpydyň kıyar zyra edilen guloklar suwunyň şahyal nämçin kadysek iki barmagyny sokup şonu düzmek üçin şol döwürde usta gelenjäň eder guloklar eken. Ýene ondan giçigarlar birin Nowat bagşa birin berýär boli bir näçe sebäplerden soň giçigarlar berilen dutar biziň 6-njy inemiz Gurbamladyň eline düşdi. Ödenlerden 6-njy ogly biziň inemiz Gurbamladyň ojonda giçigarlyň şol dutary saklanýar. Nowat bagşyň usta gelenjäň sowgat beren dutary ödenlerden körpe ogly gammaryň ojonda bugünkü günde saklanýar. Bu taryha giren dutarlaryň öýdi bir näçe asyrlar iksan ustadyň elinde gör bir näçe türkmeniň toýlaryny sowan şaýat bolan dutarlar bugünkü günde biziň ojoklarymyzda saklanýar. Ine biziň şeýle şol aýdymsa sungatymyzy dünýä tanıtmakda ören ul mümkinçilikle döret beren Mehribanym Kahraman arkadamyza köp sağ bolsunlar aýdýar. Goý Mehribanym Kahraman arkadamynyň jany sağ bolsun, belent başı aman bolsun, il ýurt bäkiti ise el midama rowaş bolsun. Medeniyet halkyň kalbydyr diýip Türkmen medeniyetini dünýä ýaymakda ulug tagalary diýen arkada prezidentimiziň alyp barýan ähli tutumly işleri edi rowaşlyklary wetlensin. Ine her bir işte bolşýar hormat prezidentimiz şu milli aýdymsaz sunnatyny taryhyny şunny öwrenmekde de biledir. Uly misgalyk bir görüldü görkezýär. Hormat prezidentimiz jan sağ bolsun, ömrü dok bolsun, alyp barýan il ýurt bäkitli
döwlet ähmiýetli her bir işleri hemişe rewaç boldun. Kardeşler sağ olun, arzularınız hasıl olsun. Ne şu gün uyuşup mesafı söhbet ettik. Aydın saat hakkında bir giýinişe durup geçtik. Elbette bunun bilen söhbetimiz tamamlanmaz. Çünkü Türkmenin aydın saat sunuwaty, aydın saat ýoly juda giň ummasız. Bidem näme? Töregasy da mundan öýläm aydın saat sunuwatyny umma dörejilik aleminde uly üstünlükleri arzu edýäs, kesimizden kemal tapyň. Mehriban vatandaşlar, aydın saat bilen bagry wadaşan umman durmuşyny aydym saada baglan, şu aydym saat bilen gaýnap joşan illeşlerimiz aramyzda ören kän täze hormat prezidentimiz şular ýalyk sunuwaty bilen meşgullanan illeşlerimize uly sarpa goýar. Bilem näme şu pursatda şular ýaly illeşlerimize dörejilik aleminde mundan öýläm uly üstünlikler arzu edýär. Biziň milli mirasymyzy östürmekde, inniki nesillerimize ýetirmekde, aydym saat sunwatymyzy dünýä çykarmakda uly işler ötüren gahrman arkadamyzyň jany sag, ömür uzak bolsun. Alyp barýan ägirtden işleri hemişe rowaşyklara besensin. Gepleşik alyp baran Bereket Toprak gazetiniň baş redaktory Azat Jepparow şular ýaly toýly günlerde duşança ediz vatandaşlar hoş sag bolun.